olun valalım, sağ olun. Hädiniz kutlu olsun. Diňe 4'lük 5'lik bahalar alıp, eneňiz ataňyz begendirip durun. Sağ olun valalım, sağ olun. Sağlıkda görşeliň, sağ olun. Çaragy, Ho. köp sağ olun. Gaty gyzykly boldy. Eger mümkinçiligiňiz bolsa, agşam öýe baryp, täze ýylymyzy bilen gutlap berip bilmersiňizmi? Nesip bolsa. Men geyimlerimi çalışarım bolýyn. Bir ulug berkitseňiz, men şol ulug atyp goýaýyn geyimlerimi. Soň saat 20:00-da men şu ýere gelerim. Batyr ulugyna goýar, agşamam özi geler. Telefon belgiňizden belläp alaýyn Çaraga. Belläwal. 68 07 86. Sizem baňa jaň goý berip goýaýyn. Menem bellär ýaly. Bolýa. Bolýanym. Agşam görüşeriz. Häzirlikçe sag bolun. Sağ olun Çaraga. Mene ýöreberdim. Tagaman maryň. Sag bolun. Çaragaň telefon belgisini senem belläp al. Bolýa başlyk. Şuň özüň gaýrat et. Soň arkaýyn diýince alarsyň da. Bolýa başlyk. Batyr, hey döwletaga gara bermänmidir? Ýok başlyk. Be, şuna çenni görünmedik bolsa inni gelmez. Bu neýem täze ýyl agşam ahyry. Hawa başlyk. Döwlet agaň aýadwa bolmagy hükmanam dälide men oň bilen gurrugum bardy. Oň salygysyna almanlaryň telefon belgisinem. Innim özi geläýmese nirden tapjagymam bilemek. Ýöne aýadwawan geyimlerini geyip gelýär bolyn. Hakyky aýadwawa gören ýaly bolaýan. Wagt mümkin. Ýöne men geçen ýylky dawaranam, döwlet aganam görüp bilmän galaýdym da. Hay oňor ýaňo. Eger döwlet agadan gördüm bildim bolsa, hökman maňa habar edin. Bor başlyk. Men ýöredim. Bärderak bolarsyň da. Bolýa başlyk. Şirin? Geçen ýylky täze ýyl. Merjen, haýsy diýen toý edäýli. Enem atam günüme goýanak. Ýok diýdime, beýdip ýyzyma düşüp ýörme. Merjen, sen maňa dogry düşün. Men şu ýyl toý edäýmeli. Batyr, Hawa başlyk. hani bärik gel. Diňleýän başlyk. Sen ho, iş ýerinde beýdip görme. Merjeni işdaşlarynyň arasynda oňoýsuz ýagdaýa salarsyň. Bolýa başlyk. Söýgüm, gyýyz göwnüm, agraslygy, medeniýetliligi halaýandyr. Sen birazajyk agrasyrak bol. Oň işlerini päskel berip görmegin. Bolýa başlyk. Soň beýmuradym alla men ýanyma bar. Bolýa başlyk. Salamu aleykum ýaşuly. Wa aleykumussalam. Yetip gelýän bayramlaryňyz bilen. Sag bolun. Gelin ýaşuly, näme hyzmat? Maňa kiçik öwrümli suwlaryň gerek. Şagalaryň täze ýyl sowatlaryna goşmak isleýän. Bolar ýaşuly, suwlan görnüşler kändir. Men size görkezöýün. Ondan özüňizi haýsysyndan näçe gerek görse saýlap alarsyňyz. Bolýa. Özüňiz aýazwa bolýaňyzmy ýaşuly? Ay, howa diýseňem bolýa. Tugeleme. Anha ýaşuly. Biziň suwlarymyzyň şu görnüşleri ba. Ana bu görnüşlerim ma. Gaty gowy. Bu görnüşlerim ma ýaşuly. Ana ol gyzylyň näme? Hä, bu gyzyl nar suwy. Gazlymy gazsyz? Gasyz ýaşul, gasyz. Şeýlemi? Howa. Inniki meselemiz yeni sanlyca günnün täze ýyl bayramçylygy ýetip gelýär. Şol sebäpli Beýmurat guramaçylyk işlerini saňa tapşyrýan. Bolýa başlyk. Sen
Kärhanamyzda işleýän işgärliň ekawragyny sunwatdan baş çykýanyny jemledi. Teatrlaryň birini ýüz tut. Dawaramyz taýýarlap berer ýaly rejissor bermeklerini haýyş et. Bayramçylyk dawaramyzy gyzykly edip guraň. Sebäbi bu bayrama ullardan meter çağalar garaşýar. Şoň üçinem kärhanamyzda zähmet çekýän işgärleriň çağalarynyň sanawyny alyňda. Gowy sowgatlardan taýýarlaň. Batyr. Sowgatlar saňa tapşyrýan. Bolýa başlyk. Goý çağajyklar şowhunly çykyşlara goşulşyp, goşga aýtsynlar, aýdym-aýdyp tans etsinler. Aýaz babadan bu alyp begensinler, şatlansynlar. Goý bu bayramçylyk ýatdan çykmajak bayramçylyk bolsun. Barın onna ýigitler, tapşyryklar bilen bolberin. Bolýa başlyk. Dinleýän başlyk. Ýanynda kömekçiň barmy? Ammara gitdi. Gazy suwundan birini ugradaý diýjekdim bolen. Häzir geler başlyk ugrada aýaryn. Bolýa, gelse ugrada aýarsyň-da. Olar başlyk. Salamu aleykum. Waleyküm esselam. Armaňda. Bar bolun. Satıcı dostum suwundan alayın. Al beriň ýigitler. Ya şol han men siziň suwlaryňyzy taýýarlaýyn. Han onna şeýt. Allah. Başlyk diýene. Çağalara gede galana zady gysgananyk. İçilýär. Belki çağajyklara bolan ihlasy, söýgüsi özüniň emperdende ýüzü düşmegini netip etdirdiňne. Belki şeýle bolsunna. Başlygyň özi gowy adam. Hiç kim bilen ynjaşanok. Oňorsa edip bilse diňe ýagşylyk edýär. Belki şo zatlarym öz miýwesini bersinna. Ýör, gideli. Ýör onno. Satıcı dostum sağ ol. Gelip duruň ýigitler. Hani salamu aleyküm emmeňde. Salamu aleykum. Wa aleykümselam. Tuğuleme hani Sungatdan baş çykýan ýigitler getirdiňmi? Ho atajan. Ne bu ýigit dep çalýar. Depçimi de ba. Inniki Ine bu döwrebab saat guralyna çalýar. başga näme saat gural ba? Ine akordeon saat guraly. Han dinläli. Näme durdy? Näme diýäbi? Süýgü. Bolly. Sağ ol. Hani aydımçılar göreliň. Meýli, sen başlay. Başla bereýinmi? Başla. İkinci söýlemi akıttı yıllar. Men onu atlayan o güneş doğanına. Yatlayan bozsana açılan güller. Hoşisın yayradı atılı saçınla. Yatlayan bozsana açılan güller. Bu näme saklan meylis. O men ýa akordeonçy sazyndan aýgalyp ýetişe boga. Näme beýdiň? Maňa düşündürüş gerek däl. Etçeň etdiň meylis. Inim. Ýanky sazyň çalsana. Men bir
köşeşip geleyin. Dur Atacan, dur. Nire gidip baryan? Yine bir saatdan biz işte olmala. Beytme. Bolya da. Meylis. Şun ýaly gelende haýsy bayrama bagyslanıp geçirilýän dawaradygyny bilip, soňa göre aýdym getir. Sağalan bayram abi. Täzeýil bayramy. Yer bolya. Özüm ben sana bir şowhun aýdym ýazyp bererim. Geçä ýerine. Enniki. İsmail, çık. Hani näme aýdyp berjek? Neme? Men işleýän kärhanamy halaýanlygym üçin işimi mahabatlandyrmaga enni edipdirin. Şu wagtda işime degişli 2 kwent aýdym ýazdym. Şonu hiňlenip beräýin. Handyň läli? Gitdik. Güneş tuğlar tolkun yar, bugünlerimiz kalkın yar. Susuzluğun kanlar yan, bu diyalıca tolkun var. Arda ketep gelenlere, soğudulcuda tolkun var. Görünüşlerim kenmunum, saylap bilyen isleri. Göz başının çeşmenin, zürlüp alınan tolkun var. Göz başının çeşmenin, zürlüp alınan tolkun var. Bah, içedim gelip gittay. Barni soğuducudan bir soğuk alıp gel. Ay dur oyna diýän. Inniki gestene. Inniki kim? Begenç, geç. Başla vereyinmi? Başla. Balkında barını yanmadı sevi, akbar meni kıynadı yağladı sevi. Balkında barını yanmadı sevi, akbar meni kıynadı yağladı sevi. Yüreğime bağladı sevi, menin sevime anan. Yüreğime bağladı sevi, menin sevime anan. Arzu umutlarım üçmenler duyar, seylep yaşasam giyer dünya. Arzu umutlarım üçmenler duyar, seylep yaşasam giyer dünya. Menini duyguyma durmuşa uyan, menin sevime anan. Menini duyguyma durmuşa uyan, menin sevime anan. Bigen zalla ýarp dämbi. Hawa. Sen nag öýde gurundan medeniýet öýlerini, aýdym saat merkezlerini. Aýdymçy bolyp işleden bolmaýam. He? Adama ýaşamak üçin ilkinji nowatda suw zerur. Bizim durly görnüşli, şirin tagamly suwlary önürýäs. Ýollan ýadap gelen adam biziň öndüren suwlamyzdan içip gansa, meňe armanym ýok. Onsoňam aýdym bilen adamyň ruhy dünýäsini gandyryp bolar. Emma suwsuzlygyny gandyryp bolmaz. Suw içip suwsuzlygyny gandyran adam saf sowdy bolmasa-da özüçe aýdymy heňlenip biler. Sen hemen pikirlenirdiň enem. Dogrudanam siz hem ýagşy iş edýäňiz, hem döwletimiziň adyk bolçulugyny, ösüşini öz goşandygyny goşýaňyz. Berekella. Indi men size täze ile bagyşlanan aýdym ýazyp bererim. Ýöne her biriňiz aýratynlykda aýtmagy, özüňiz şadyan şowhunly aýdym taýýarlap gelseňiz, menem diňläp görerim. Düşünýärmi? Onda aýdym stadanlarymyz ýerine. Hana ýazbaba kim? Merdan çık. Hani, salam çağalar. Täzeýlen gutly bolsun ni? Salam edi sağalar. Salam mehriban körpeler. Dur. Sen bir owadan sesiň bilen. Sen bu appak nurany ýüzüň bilen çağalan zähresini ýararsyň. Bar, başga da pikirlener seni. Inniki men özüm. Sen bolýa bar. Salam edi çağajyklar. Salam edi balajyklar. Men siziň aýaz babaňyz, men siziň mihmanyňyz. Boldy sag bol. Gel bäri. Sen sesiň owaken. Sen alyp barja edeli. Sebäbi aýaz baba sen boyuň ysgarak. Başga kim ma? Nur ýagdy, çık.
Salam. Hani salam çağalar. Täze ýylyňyz gutly bolsun di. Ay, men utanýanlay. Utanma. Utansaň bolmada. Han gürläp gör. Salam çağalar. Täze ýylyňyz gutly. Utanýanlay. Ay, balangdan ayağa bolmaz. Başga tapyň. Ödüm ýaşy ulrak adam tapyň. Endik gedek geleniňizde. Menim oňa açyn çykyşlaryň tertibini taýýarlap goýaýyn. Bugünlükçe sağ bolun oglanlar. Sağ bolun. Sağ bolun. Satyjy dostum, armada. Bar bol. Gazy suwundan çeýin. Alla jygyçy ber. Yeri, davara taýýarlyk nähili? Wah, işgärleň içinden Ayaz baba laýyk adam tapylanok. Ayaz baba. Bilýärmi nähili adam gerek? Nähili? Fada, nurana, supayi, hoşgulaw, pek yürekli, açyk göwünli, çağalar bilen mehirli, supayi gurlaşan adam gerek. Ayaz baba. Ha? Ayaz baba, tapdym. Hani? Ayaz baba ba. O, dukandan suwalyp gidýän ýaşuly. O ýaşuly näme Ayaz baba bolýarmy? Şeýle diýen. Şu yerden alyp gidýän suwlaryndan sowgat ýasap çağalara paýlaýan idi. Sen ýaňa Ayaz babaň häsiýetlerini suratlandyrdың ölün. Men sen ähli aýdandan şu ýaşuly gördüm. Bar şeýle bolaýanda da. Biz haýyş edenimiz bilen o ýaşuly eder edýärmi? Bilemok. Ýöne sorap bir göreli. Sen on kimdigini, öý salgysyny, telefon belgisini bilýärmi? Ýok. Hay sen emä oňorduň o. Öý salgysyny bilmeseň, telefon belgisini bilmeseň, kimdigini tanamasaň nerden tapjak sen o ýaşulyny? Uy, ene, sargy dedikden suwlary bara. Almana gelmeli. Şeýlemi? Onu gelligi maňa habar et. Gurlaşyp göreýin. Bolýa. Men ýygnaga barmaly. Ona habar etkin hökman. Bolýa. Gitdim. Uf, yine gelýärdi. Salam. Salam. Maňa kärhanamyzyň işgärleriniň çağalarynyň sanawy gerek. Bolýa. Men täze ýyl sowgatlaryny taýýarlamaly. Bolýa. Sanawy taýin bolan soň habar edersiň-de. Be. Başlyk mümkinmi? Gelin ýigitler. Salam Wa aleykum. aleykum assalam. Ilki bilen men kärhanamyzyň işi barada durup geçmekçi. Kärhanamyz häzir küneçenli halkymyzyň isleglerini kanagatlandyryp gelýär. Ýurdumyzda bellenýän toýdur bayramlara, munasip sowgatlarymyz bilen işen gatnaşýas. Biziň önümlerimizden hoşallyklary barada gowy bellikler aýdýarlar. Bu zatlar siziň çeken zähmetiňiz, siziň eden ihlasıňyzyň netijesi. Ýöne bular bilen çäklenmeliler. Sebäbi hormatly prezidentimiz ähli şertler döredip berýär, giň mümkinçilikler açyp berýär. Şoň üçin bizim hormatly prezidentimiziň edýän işlerine jogap edip, halkymyzyň göwnünden turaýjak, daşar ýurtdan gelýän önümleň ornuny tutjak, ýokary hilli, täze görnüşler oýlap tapmaly. Bolýa baş. Täze ili nesip bolsa, täze önümler bilen başlalyň. Meýlis, siziň işleňiz nähili? Ähli söwdany okatlaryna suwlara akıtyp ýetişýäňizmi? Şuň küneçenne ýetişýädik welin. Weliniň näme? Welini islegillerýän müşteriler söwdany okatlar köpelli. Öňkü işleşýän söwdany okatlarymyzym. Suwlamyzyň sanyny köpeltmegimiz haýst edýär. Täze ýyl bayramy döwlet derejesinde bellenýär. Kimem her kim öz öýüni maşgalasynyň arasynda da belläp geçýär. Şoň üçin aljylar köpelli başlyk. Gowda şol.
Halkymyzyň toý saçaklaryny biziň öňürýän önümlemimiz bezese armanymyz näme? Onna şeýle. Kärhanamyzyň önümniň sanyny artdyrmaly. Ýük ulaglaryň ýyglygyny seretmeli. Eger gerek bolsa, işgärleň sanyny köpeldeliň. Ýük ulaglaryny köpeldeliň. Sen şu meseleleri gözden geçirdi. Soň men ýanyma gel. Hiç bir söwda nokatlaryny biziň önümlerimiz ýetmezçilik etmesin. Biz hökman halkymyzyň isleglerini kanagatlandyrmaly. Düşnüklümü? Hawa başlyk. Batyr. Sowgatlaň uğruna çykdyňmy? Hawa başlyk. Çağalaň sanyny aldyňmy? Hawa başlyk merjene tapşyrdym. Häzir ýygnakdan çykan soň alaryn idim. Bolýa. Begmurat. Ha başlyk. Hani dawara taýýarlyk nähili? Gerekli adamlar öz işgärlemizden jemlendimi? Jemlenli diýeni ýaly bir aýazbaba laýyk adam taplanok. Täze ýylla esasy aýazbaba garaşlyara. O bolmasa bolmaz. Başlyk. Bir ýaşuly dukanymyzdan sowgatlary goşar ýaly diýip kiçi gaply suwlarymyzdan alyp gidýär. Satyjyň pikirine görä, so ýaşuly aýazbaba bolup çağalara sowgat paýlayan bolmaly. Özüm juda nurana, sypaýy, salihatly adam diýär. Eger başlyk garşy bolmasaňyz, şol adam bilen gürleşip göräýin diýen. Be. Gürleş, garşylygym ýok. Ýöne o ýaşulyny menim bir göreýinle, çaýa çagyrýar diýdi, alyp gelip. Bolýa başlyk. Onu işli işiniz bilen boluberiň. Bolýa başlyk. Bolýa başlyk. Hani, toy etjek dälmi? Yok. Näme üçin? Inniki ile koydular. Sana utayn ettin mi? Sana ýok toy etmeseň. Salamu aleykum ýaşuly. Waleyküm salam. 2 sagat bäri ýoluňyza garap otyryn. Be, eýgilikmi? Ýaşuly, biz kärhanamyz bolup täze ýyl bayramyny bellep geçjek bolýar. Şo dawaramyza aýazbaba taplanok. Onuň çykgynsyz ýagdaýda durkak satyjymyz size maslahat berdi. Demin nursa mäne bir maý bere. Ýaşulyny alada goýjak abi bolup durşuň bilen. Dogurdan başaga etdim öýdýän. Ýani ýok. Saglyk gowluk bolsa bolýa. Mümkin bolsa kyn görmeseňiz şo dawaramyzda aýazbaba bolup beräň diýjek bolýar. Beybe, he. Mene aýazbabaň eşiklerini geyip köpçülükde çykyş edip öwremek, ýöne şudur huma çağalara sowga da paýlayan. Oňorar nöýseňiz garşylygym ýok. Ýöne menne aýazbabaň geyimlere ýok. On aladasyny özüm ederin. Siz razy bolsaňyz bolýa. Ýöne siz bilen ýolbaşymyzam görüşmek isleýär. Garşy bolmasaňyz baraýaly. Bolýa, ýör. Ýörüň ýaşuly. Başlyk mümkinmi? Şo aýazbaba boljak ýaşulyny getirdim. Ha, oňarypsyň. Gelin ýaşuly. Salamu aleykum. Waleyküm salam inim. Hoş geldiňiz. Geçin ýaşuly. Ýagşym ýagdaýlan. Şükür. Ýaşuly. Men size kim diýip ýüzlenip bilerin? Döwlet ağa diýäň. Bu ýigitler aldyratman durdularmy ýa näme bolýaka diýdiňizmi? Hay howa, bir wada düşünmedim. Bu ýigitlere meni ýam aýazbaba edip goýaýypdyrlar. Men bir ýöne çağalara sowgat paýlayan. Şol ýeterlikde döwlet ağa. Her bir çağa sowgat berenizde keýjek ýaly, bökçökläp begençleri, uçganaklap çykdyran göz jagaşlary özüňizi aýazbaba ýaly duýmaga mejbur edýändir. Onuň a dogry. Döwlet ağa. Ilki bilen ämen ýaşulyň sözüni diňläp, olardan maslahat almany gowurýan. İkincidenem şey dip arasynda müşteriler bilen gurrundaş bolasym gelýär.
Olaňyň pikirleri gyzykly hem-de wajyp. Sizem biziň dukanlamyzdan suwal gidýän ekeniňiz. Şoň üçin biziň suwlarymyz barada siziň pikiriňizi bilen sizden maslahat alaryn diýip çagyrjym boldy. Suwlaryňyz gowy, tagamly. Şoň üçin şu ýerden alyp gidýän. Gönnen göni haýsy görnüş ýaraya. Be. Ay, men oňa ünsem bermändirin. Onna şeýle urlaşalyň. Gidenizde biziň öňürýän suwlarymyzyň ähli görnüşinden alyp gidin. Inniki gezek öz pikiriňizi aýdarsyňyz. Begmurat, döwlet aga suwlaň ähli görnüşinden beriň. Bolýa basly. Onna menem şertim aýdaýyn. Menem çaý satýan. Häzir bir çekimlik çaý berip goýbereýin. Inniki elinçem. İşte boşat. Onsoň size men çaýyma baha beriň. Menem siziň suwuňyza baha bereýin. Wi döwlet aga, gurruňa güýmen çaýam diýmändirna. Begmurat. Yok, Begmurat. Çaý inniki elek gelemizdi içer. Men howlugyan, men ýörejek. Oturmaly ekeniňizde döwlet aga. Barmaly ýerim bar, garaşýandylar. Siz maňa aýyň haýsyny, sagat näçede geçirjeňizi aýdyň. 30 güni ýerdenrek bellesek bolarmy döwlet aga? Sebäbi 31 güni her kim öýünde maşgalasynyň arasyna geçirjekdir. Men 30 güni özüm ýerdenjik gelerin. Dukanyň öňünde garaşaýsyn. Häzir men çaý berip goýbererin. Hökman içigin. Men soraryn. Bolýa döwlet aga. Häzirlikçe taw boluň onna. Sagaman maryň döwlet aga. Saglykda duş şolyň. Gelip duruň. Be, gowça eken bula. Al senem içik görsene. Aýsam ýakymlymy? Bu çaýdan ýene alyp goýaý o ýaşulyny görse. Bu çaýdan ýanyma da biraz salaý. İşde de ara kesme wagty içer ýaly. Bolýa. Görýän welin sen şähtiň açylyberdi diýen. Eýse näme? Ay, sumat bolýa, ähli gaýgym, gelinim bilen çaý içemde. Ýa-da düşýär o ilki söýgüm, gelinim bilen çaý içemde. Wy, sen joş berdiň ýöne. Gelinim bilen çaý içemde. Yakup, täze taslamalarını gördüm. Gowy işler. Ýöne men
täze görnüşli suwlary öňüretim gelýärde belli bir pikire gelip bilemok. Ýene de täze görnüşler gözläber, soň maslahatlaşar. Bolýa başlyk. Meýlis, ýetişýäňizmi? Howa başlyk. Bolýa. Batyr, sowgatlar taýýarladyňyzmy? Taýyn başlyk. Begmurat dawaran guramaçylyk işleri bilen başagy bar. Şoň üçinem 30-ny ýerden ol aýalwa bolmaly ýaşulyny ady döwlet agadyr. Dukanyň öňünden sen al gaýtmaly bolarsyň. Ha, bolýa başlyk. Begmurat dawaran taýýarlygy nähili? Taýýar başlyk. Hiç hil meselesi ýok. Berekella ýigitler. Hanonno işde işiňiz bilen boluberin. Bolýa başlyk. Begmurat, sen maňa döwlet agaň telefon belgisini ber. Bäh, men onu almandyrna. Uy, men oňa bilen nädip habarlaşaýyn? Men onu tanamagama. Çarsaç nuran adamdyr. Görseň tanarsyň. Gelir welin siz döwlet agam diýip soraýyn. Näme diýsene Begmurat? Mena nesip bolsa täze ýylda toý etmekçi. Oň bolsun. Sen näme hiç şeýde göwün bermeýäň? Men arzumda gyýda duşamokda. Aýonna sen bu ýyla duşmaýaň. O näme üçin? Uy, bu täze ýyla çende 5-6 gün galanyrda. Belki duşar, kim bilýär? Dogry aýdýaň. Salam Mekrivan çağalır. Ey, salamlasın ağam bulur. Salam çağalır. Salam. Berekella. Salam Mekrivan enat alır. Täze ýyllaryňyz gutly bolsun. Täze ýyl yrskal döwletli, jan saglykly ýyl bolsun. Indi bolsa Mekrivan enat alır. Mekrivan kärdeşler. Siziň öňüňizde kärdeşimiz, kärhanada zähmet çekýän aýdymçy ýigdimiz Meýlis Goşunow. Aydım aýdýa, bize marşaňdasyna tam toýnaýa. Hani el çarpalyň. Täze ýylla täze bagyt getirsin. Törümüzde saçaklarımız giýden açılsın. Parçalarımız öýlerimiz bize otursun. Çaygaçlar şad bolup gülüp oýnasyn. Salam täze ýyl, salam täze ay. Goý täze ýyl hemmeleri bagyt getirsin. Salam täze ýyl, salam täze ay. Goý täze ýyl hemmeleri bagyt getirsin. Goý täze ýyl hemmeleri bagyt getirsin. Dawara başlanýar. Şu gutormaka ýetişip biläýsem zor boldum. Ey döwlet agan ýerdegilen ýaka. How her gelenden siz döwlet agam diýip soraýmasam men onu tanamagama how. Aslında Begmurady goýmalylar şu ýerde. Men aýdym aýtjakdym ha. Bir karar döwletiň batyarlyk döwri. Onalyň diýarmyzda şadlykdan oli. Toy göwnler açylsyn täze ýyl güni. Bizim vatanımıza täze ýyl geldi. Salam täze ýyl, salam täze ay. Goý täze ýyl hemmeleri bagyt getirsin. Salam täze ýyl, salam täze ay. Goý täze ýyl hemmeleri bagyt getirsin. Goý täze ýyl hemmeleri bagyt getirsin. Uf, ağayım tutçaray men. Bir telefon belgisinem alaýmanlarlara. Merjanjana aýdym aýtysym görkezäjekdim de. Merjanjan şu wagt gaşlaryny çytyp gözleri ýolumdadyr. İçiň ýansyny ýaly edil şu wagt meýil suw jorup aýdym aýdyp oturanlar.
şadlık miguni kalbimizi coşur ya tedil akşami bugün bizim diyarımıza tedil gelli salam tedil salam tedi ay koy tedil kimmeleri bağıt getirsin salam tedil salam tedi ay koy tedil kimmeleri bağıt getirsin koy tedil kimmeleri bağıt getirsin. Berekella berekella el sarpyat sağalar. Inni kime garaşyaz? Ayaz baba mı ya Sowgoda? Sowgoda mı Ayaz baba? Sowgot mu? Ayaz baba gerek değil mi? Sowgoda diye. Ayaz baba mı Sowgoda? Ayaz baba garaşyan ekene. Bular Ayaz baba garaşyan. Hani Ayaz baba ne edip çağırılıyor? Ayaz baba. Salam edid balalar. Salam. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ ol. Yılın kutlu olsun. Täze ýyl ähli türkmen halkymyza saglyk, bereket, rızkyly getirsin. Ol ya. Täze ýylda beşlik bahalaryny alyp enatalaryňyzy begenleriň bolýamy. Ol ya. Bolya. Ayaz baba. Bular goşgudur aydymam taýarlapdyrlar. Berekella. Siz maňa sowga dedip goşgy getirdiňizmi? Hawa. Hani kim aýdyp berjek goşgy? Han aýdyp berjek diýe aýdyp ber goşgyňy. Hani Aýdyp gel, ber Ayaz baba. Öýlerimize şatlygy alyp geldi täze. Päkligi bolup geldi täze. Berekella han el sarpýar. Sowgadyny beriň. El sarpýar, el sarpýar. Hani kenem aýdyp ber? Ayaz baba. Berekella el sarpýar, el sarpýar. Hani kenem aýdyp ber? Her ýylla barjak edek. Mihman bolýan sen bize. Elin gümüş hasaly. Hoş geldin Ayaz baba. Berekella el sarpýar, el sarpýar. Sowgadyny beriň. Kenem goşgy aýdyp ber? Yeni täzeýli geldi. Begenlerip hemmeni. Arçamyzyň şöhlesi nurun saçýagyň ýaly. Ayaz babaň hasasy ýakdy arçaň çyrasyn. Berekella. Berekella çağalar. Size meni juda begenlerdiňiz. Waq. Ayaz baba. Sen kimmelere sowgat paýlaýaňa. Maňa da şol sowgatly haltaňdan bir meli gulpokluja berden çykaryp sowgat beräýmele. Başlygajana däýsenmi kam? Davaraňama ýara geçenlere ýem. O ýöne ıssagara men täze ýazbaban ýerden tapaýyn. Näme etsem kämay? Haw bolun. Haw bolun. Ayaz baba, sowduňyzmy tagaman? Hawa sowduk. Ören gyzykly boldy. A sen näme üçin çykyp gaýtdyn? Telefonuma jaň geldi. Aýdym saýdyň sesi bilen eşdilmedi. Şoň üçin çykyp gaýtdym. Bolýa. Men beren çaýym nenen gördüm. İçdik, gelnimemişdi. Diýsen gowy çaý eken. Şondan soň janym rahatlyk tapaýdy. Şäxdime maçyldy. Gelnimem şo ýaşulyň tapda hökman şo çaýdan algyn diýip sargy dedik goýberdi. Gereňiz çaý bolsun. Şol çaý içen bolsaňyz men size bol sowgat berjek.
Sag ol Aýaz baba. Täze ýyl arzuwlaň hasyl bolýan bayramydyr. Goý täze ýylla siziň hem arzuwlaňyz hasyl bolsun. Şeýle bolsun Aýaz baba. Onda men gidip geyimlenme çalşaýyn. Bolýa Aýaz baba. Alo. Başlyk, Döwletaga gelenok. Dawara gijaga alaýmasak, mene näme etjegmem bilemok. Nirde näme işläp ýörsiň o sen? Men dukanyň öňünde Döwletaga garaşýan. Batyr, Döwletaga geldi. Gülýal edip dawaranym sogdy. Sowgatlarym paýlady. Şu wagdam geyimlerini çalşmak gitdi. Başlyk, o Aýaz baba, geyimler, sowgatlar goýlan. Otoň açar menne dura. Aha, nobatçydan ätýaşlyk açarlar alanyrlar da. Sen ho, bakymrak toy etdi. Maşgalaly bol, akyl huýjun gidiräýmäken. Hay. O nähili beýle bolýar? Aha bolsa wotlar goýlana toň gapysynyň gulpyny özüm asyp gaýtdyma. Nobatçyda ýoga ol açar. Bäh. Men düşünmedim. Ya gulpy döwdilermi ka? Bäh. Çağalar geldi öýdän. Geldiňizmi? İri elipsiňe. Wagt gyýdymy göresim geldi de gaýdy berdim de. Şeýlemi? Bu akşam öýümde Aýaz baba da geljek. Gowdugyny, onda men dehsine toý saçygyny ýa-da. Bolýa, menim eşiklem ýeňledeýin. Goýuşdaýdy, gaçyrarsyň. Oho, Aýaz baba gelipdir. Gelin Aýaz baba. Ay tuweleme. Täzeliňiz gutly bolsun. Sag bolun Aýaz baba. Gelin, geçin. Ha, bolýa. Hani men agtyjagym? Bar ana. Hani? Aýaz baba haçan gelerken ip garaşyp dur. Arçaň ene garaşyp otýar. Owo. Ýörünü Gel, wagt geçin. getirmeli. Gutly bolsun täzeliňizem. Köp sag bolun. Tuweleme. Çağalar garaşyp otýar. Salam Aýaz baba. Saglyk mı gydym, gurulmasaňyz? Tuweleme Aýaz balam. Bayramyň gutly bolsun. Sag bolun. Men sana alawlym sakla. Ine men sana gydym. Sowgat getirdim. Aýaz baba sowgat getiripdir. Ene atasyna bagyt şatlyk getiren balam. Alyň, ýene jigijiklen kän bolsun. Al gydym. Nesip etsin. Siziň maşgalaňyza täze ýylla bagytly günler ýaran bolmagyny arzu edýän. Siz arkaýyn toýla beriň. Men gideýin oglum. Uy. O näme üçin Aýaz baba? Men ýene barmaly ýerlemken. Ine. Şaşyp balajygym ýal bir näçe çağalar arçaň başyny goşgudur aýdym taýýarlap maňa garaşyp durandyrlar. Men ähli agtyjaklaryň sowgatlaryny paýlap ýetişmeli. Sag oturuň, bayramyňyz gutly bolsun. Täze ýyllaňyz düşümli ýyl bolsun. Getir oglum. Sag bolun. Bolýa bala, sag bolun. Aýaz baba, gelip duruň. Çörek ikki daýmele keniňizde. Sag bol, bereketiň köp bolsun. Men gideýin. Bir çaragy? Oh. Sizden zaň gelýän ýa-Allah o. Ajüýümde basylandyr da. Öçürüp goýber. Aha. Sag bolun çaragy. Ay iş bolup sizem adara goýdyk. Yok, adary bolmaz balam. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag bolun. Sagaman maryň çaragy. SMS gelýär çaragy. Jaň etdim ölüň öçürdüňiz. Men ýene 2 sagatdan moşaýan, häzir baryp bilemok.
Alo. Batyr, çarağı bardymy? Yok başlyk. Sen nerede dursun? Men şu wagt teatrın öňünde durun. O ne hili? Garaşyp durunna başlyk. Bir saga da bolup çarağa gelen oga. Çarağı şu wagt men üýümden aýaza bolup çykdy. Mümkin näle başlyk? Geçen ýyl döwlet dağı bilen hem şeýle ýagdaý bolla. Aýazawan geyimlerim, sowgatlarym, ine gözümüň alynda men ulugymda dura. Alo. Batyr, gelip gitdi. Ýöne döwlet dagamy, çaragamy, ya hakyka ýazbabamy bilmedim. Bolýa Batyr, gaýdy ber. Bor başlyk. Bu ne hili wallahi? Häzir bir çekimlik çay berip goý bereýin. Inni kelinçem. İşte boşat. Şol çayı içen bolsaňyz men size bol sowgat berjek. Sen atasyna bagyt şatlyk getiren balam. Alyň, ýene jigijiklen kän bolsun. Alo. Yakup. Dinleýän başlyk bayramyň bilen. Alo. Alo. Yakup. Täze illa nähil önümler önürmeliğin inni bilýän. Bayramyň bilen. Sen inanmarsyň. Näme? Ýanky gelip giden hakyky Aýaz baba. He.